إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Tahqiq cenneti bolan adamlar ol günne nihayetde ulu şahatlıkta ve ulu nigmatlara gark bolup meşguldurlar. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. Şol cennetiler ve şoların hatınları sayalarda tahtlara dayanıp ve ittika edip istirahattedirler. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. Şolar üçün cennette dürlü miweler bardır. Ve şolar üçün näme isteseler isteyen zatlar bardır. سلام قولا من رب رحيم. Ve şolarga rahim ve mihraban bolan Hudaýyň tarafından selam aýdarlar. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. Ve kıyamet gününde kafirlara ve günahkarlara aýdyljakdyr. Müminlerden joda bolup saýlanyň ey mujrimler diýip. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ey Adam oğlanları, men size wasiyet etmedimmi ve tapşyryk bermedimmi? Şeytana muti bolmaň diýip, o şeytanyň uğruna gitmäň diýip. Tahqiq şeytan siziň aşkar düşmanyňyzdyr. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Ve maňa muti bolun, ve maňa ibadet edin. Dogry ýol şudur. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. Ve tahqiq şeytan ile in sizlerden köplerce insanlaryny gomrah edip azdyrdy. Aya fikir edip akletmeýäňizmi? هذه جهنم التي كنتم توعدون. Şudur ol cehennemi ki sizlerge peygamberlaryň dilleri bilen wa'de edilip aýdylypdy. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. Pes bun kun şoňa girin dünýäde kafir bolmagyňyz sebäpli. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Bun kun yani kıyamet gününde kafirlaryň agzyna mohr basar we bizlere şolaryň elleri kepler we şolaryň aýaklary gowah bolar şolaryň eden işlerine. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. O eger biz istesedik olaryň gözüni alyp ýok etmegi, gözlerini mahw edip ýok ederdik. Pes olar ýoldan geçmäge bir-birinden öňe geçek bolarlar. Pes näme taryka olar ýollaryny görerler. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. O eger biz istesedik olaryny şol duran jaýlarynda mesh edip bir mujesseme suratyny eder. Pes olar başarmazlar öňe gitmäge we ýerlerine öwürlip ruju etmäge. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Ve biz her kime uzyn ömür berip ýaşyny uzak etsek, onu yaradylmışda ýygyny öwrermiz. Aýaşy zatlara fikir edip akletmeýäňizmi? وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Ve biz Hazreti Resul Ekrem'e şeýerni talim bermedik. We şeýer oňa laýyk da däldir. Şu Qur'an-ı Kerim däldir, meger Hudaýyň tarafyndan bolan wagt we nasihatdir. We şeýle bir Hudaýyň tarafyndan gelen kitapdygy aşkar bir zatdyr. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. Ta gorkutsun diýip diri adamlary we hak bilen batyly fark berýän adamlary azap gelmeli diýen ki kafirlara wajib we lazım bolsun diýip.